Bugün ki temamız yıllık. Şoğun üstünde durup geçer. Yağın heat değil ya. Şeyle bir misallar başlayın. Bir stakan su gözünüze getirseniz. E, Stakanın temperatur olsun. E, Misal için 60 gradus olsun. Şu su. E, şunun bir de beriyen yıllık olen deneştirelim. Bir tonlu su olsun. Şu 60 gradus olsun. Celsius'ta Ne şu suwumuz bizin baryp bir jaýylatmagy güýji bar. Ka bu bir stakan suwumuz eee ýylatyjylyk, elbetde quwat müňanda gatyp pestir. Ýöne ikisiniň hem temperaturasy bir 60 gradus, ýöne ýyllyklar duruldurly. Demek görşüňiz ýaly, massasy näçe uly bolsa, şoň berýän ýyllygym uly bolýar. Demek bizin ýyllygymyz massa bilen baglanyşykly, eee we temperatura bilen baglanyşykly. Häzir yıllığın ütköyşi oyunca bir formula üstüne dur keçer yani full yıllık Q harpı olan bellin yanması ee, onun ütköyşi masa köpöldülün C köpöldülünün temperatura delta T C bu mutamal konstant bolya yani durnuklu bir san zatdan zat ütköyä meselem suunki bir bolsa demirinki meselem 0.20 şoňal yani her metalın özünün e, ayratyn zatı bar Q, yıllık kaloriyada belirlenir. Masa gramda C kaloriya bölmek gram köpeltmek Celsius temperaturu da Celsius ölçen yer şu formula boyunca. Yani demek ki kaça yıllık formulası Q dendir. E, uh, MC delta T değil ya yani temperaturanı ütkemeği. Yani şuna başkaça skopkada yadin, T sonki ayırmak temperaturu Aştaqı diyken adam olar. Doğam ediyaz. Indi e, temperaturu ütkömeyen yerlerde şu formula olunyar. Freezing, donmak demek, boylin kaynamak. Yani eğer bardağın e, donma temperaturuna gelin olta, şu tayda da yıllık bar. Ona hədər misallarla işlənmizdə Has Hasıl düşünürsünüz. Şu formulları belli alalım. Ini bir kaloriya 4 utin 1184 joul joul. Yani iksem yıllığın ölçegürlüge kaya vaxt kaloriya da berlmeg munkin. Kaya vaxtam joul da. Birinci tarak. 9 gram minus 20 gradus taak buğdi. Doğulluğunu yani 0 gradus da suva geçirmek üçün neyce kaloriya gerek bolur. Ini bide berlendi atlar. Buzun sesi 0.5 yarım gram. we LF diýdigi, ýa-ni F freezing diýdik, doňma. Doňma temperaturasynda ýyllyk ýyllygymyz şeýle hasaplanýar Q. Doňma daky ýyllyk, doňma diýip belläýin. Doňma temperaturasynda kan gowgolmady, şonuň üçin Q doňma. Tengdir massa köpüldülen L L en -E bir durnuk bulsan, L, F deyip belayin. Donma temperaturunda formula şeyle oluyar. Ýagny şeýle bir grafika çyzsa -20 gradusdan biziň e, buzumyz 0 gradus etýär. -20-den şeýdip 0-a çenne 1 ýyllyk 0-da da gün buzdan gün suwa geçip gitmeýär, azdan geçer. Ýyllyk berilmek bilen şuýda dolugyny suwa geçer. Ýöne şuýda Q2-niň hasaplanýan bir formula, Q1-niň hasaplanýan bir formula bilen hasaplanýar. Onu Pubrum kinel formulady, ýagny massa köpüldün, si köpüldün derçeti. Massamyz biriň 9 gram, ýerine goýas. Simiz belli, si buz. Buz bolan üçin şularlykda 0.5 diýip alýas. Ondan soňra başdaky temperaturamyz -20, soňky temperaturamyz 0, ýagny soňky temperaturamyz 0, aýyrmak, ýene minus, aýyrmak, ýene aýyrmak, -20 deňdir. Bu da 0 minus minus plus ed, plus 20 köpürtmek 0 yarım 9. Yani o da 90 kaloriye var ya. q 1 1miz 90 eken. q ni temperaturu ütkömeyer. Yani bu ütkömeye dediği yıllılık bolmayar dediğimiz değil. Yıllılık bayağı da temperaturu ütkömetik yağdayında hem şu formülü olan yıllılığımız. Yani bu da yıllılık bermesek suva uğurlmada. Demek yıllık bar hükman berli demek ne şu bizim buğdumuz bolsa şu yıllık almasa bu da bizim suumuz bolsa şu suwa öwülmez. Yani Q kimiz M köpürtmek L F freezing. Yani M masamız bizim 9 berlin. L F bu durnuklu saan mı da 80 kalori bölmek gram berlen. Demek 9 köpürtmek 80'in 720 kalori. Mumi yıllığın minus 20 dan nol gradusa suwa urmak üçin şu q1 bilen q2ni qoşarız. Bu me buzun alan yıllığı. Onu yemzam dengdir 90.7820 kalori olar. İkinci soruqmıza geçelim. Qaynamın oqadında 10.080 gram suwi bu qartmak üçin nəçə kalori gerek bolar? Suwi bu Demek bərdə Aynama noqadu olun chun 100 gradus temperaturu it Onu Ona bizin formulamiz MLF boiling olur. Yaqna su olsu, shu birdan bugu uchkidu verin ok. Yaqna masa, shuna yirlilik girer, ondan son bugu olir. Natcha yirlilik girer shuna taplalin? Masa amiz bizin 10.80 gram, birna oyaz. LF, aynama. LF, LV dip belin lada, nisinda L elbe yani 972 kilokaloriya bölmelim mol. Ya da 540 kalori gram. Indi berda haysin ulan yalnız, eger bida gram merlin molso, şunu ulan moli. Ebevi aşağında gram dip dur. Eger bida su, suun molu berlin molso, mesela 5 mol den molso, onda şu 970 kinalardik, aşağında mol var. Şimdi devam ediyiz. 10.080 gram da olan şey 540 kopa edelim. 5.83.200 kalori. Başka çı 5.83 kilo kalori diye var sanırım bunlar. üçüncü soru onu 0 gradusda 20 gram buğdu, 100 gradusda akı su buğunu övürmek için kalori gerek bulur diye. Şimdi bunun 0 gradustan başlayıp 100 gradusda çenini dowam edýän grafika çyzýanyz. Şonda size hatapdan makan sat düşer. Men bärde grafikany çyzyp taýnadym. Näçe şeýle? 0 gradusda diýmek bärde temperatura ütkemeýär. Şu taýa bir Q1 ýyllyk bolar, ýagny e, oň formulasyny bilýäňiz. Şu e, taýdaky Q1 dendir massa köpüldün L fädi. Doğmasy. 2-nji Q 0°C, 100°C. Eýäm bärde MC delta T delta T formulasy bolýar. Täýdende temperatura ýetgeýär. Ondan soňra 100 gradusda da suw göni buğa ul gidi bermeýär. Ödüne ýyly kabul edýär. Olon Q3 bolýady. Oň formulasyndan bilýäňiz, ýagny yani M köpeltmek L wädi. Di bizim qara Q1 qoşmaq Q2 qoşmaq Q3 cemiyarlığımız şovalyar. Kuy e, formulan yad, yad ondan zongra yerli-yerlina kuyub, azab-azab, xoqamiz xoqar. Yaqani Q1-miz 3-tayda, donma temperaturazinda alan yilgay, masa-miz 20, elf-elmiz 80, 1.6 kaloriya, Q2-miz MC delta T, -t yaqani masa 20 gram, C-miz 1 si su ştayda berlin, bir kalori gram bölmek sevsiz, bir köpetlilin temperaturan ütkömelim, yagni berdi T final yada, temperatura sonkui, yüz, temperatura baştaqam nol, nishil T final minus T nishil yan, sonku don, baştaqin ayyrtaq, nemolur, yüz, yy, yy, käwr ingilisçe terminden, halkara terminden bermegim sebäbi özüň internetde gatda gözlödeniňizde bular da işli köp zat bar, ýagny yani, 3 taýdaky ýene bir gara gaýtalap mass c constant diýilýär, muňda temperature final minus temperature initial. Ýylgym nisindaki hady heat diýip berilýändir. Dowam edýäs, munyň 2000 kaloriýa boldy. niki üçümüz hatapdaly o da massa köpürlen şuydaydı gaynama bolan üçin alyan yıllık temperatura ütkemeýänli üçin delta T-ni Ýöne yani mlf fädi bolýar o da 20 massamyz 540-ga köpeldi ýatan 10000 tekidiz. Ni jemi yıllık üçin goşýar, ýagny yani Q Q1 goşmak Q2 goşmak Q3 onu ýemzem deňdir bizin 14400 kalori. Bu jogamyz şundan ibaret. indiki sorogum bu üns bilen serdin 2 2 ýyl çözüm çözülüşini görkezjek bir az qyn sorog grafikasyny öňünden çyzdym 20 gram 110 gradusda suw buğy ýagny 110 gradus şutaýda şutaýda qy suw buğumyň massasy 20 gram 100 gram minus 20 gradusda buz şutaýda da buz bar bärde buğ bärde buz bar 100 gram Ýöne sigirim ýa tustaky buz garşdyrylýar. Soňky temperatura näme bolar? Ýa-da fizik hal. Bu näme demek? Ikisi garşdyrylsa, ýa-ni şeýle bir gabyň içinde buz, suw garlyň aýdyl buz içine buz goýsoň, buz şu buzyň içine ýyllyk akyp başlaýar. Ýyllyk mydama temperatura ulwasa, ýa-ni Yoqor temperaturadan aşaq temperatura akka yıllıq. Ya da yıllı yerden soğuk yeri diyeli. Aşka ça. Indi nəyil xatab bəyaz. Şunu. Şutaydan yıllıq şeyli aşaq qayt başlayar. Yani yıllıq soğuğu öz yıllıqın berib başlayar. A soğuk buz, buz olsa özne yıllıq alıp başlayar. Am ingilisilde muna başka ça. Q loss diyeli. Yıllıq beri. Bu Q gain yani yıllık alya. Şu neçe yıllık beren bolsa, şu da şonça yıllık alan bolmaly. Başgaça Q yıllık beren deňdir Q yıllık alan, yani Q loss, Q gain bolýa. Indi biz formulamyzy ýazalyň. Yani ilki şu biz Q5, Q4, Q3. Yani şu taýdaky yıllyk, şu taýdaky yıllyk, şu taýdaky yıllyk goşup görelin. Q5 imiz biziň e, näme bolar? Tempura temperatura utkaptir. 110 dun, 100 utkaptir. E -e, Yağın, son ki temperatura amiz 100. Unimizim, bashtaq temperatura amizim, 110. Minus 10 molor. Siyimiz, bidin boğun kushtayda berlin. 0.5. Masa amizim, boğ berlin. Bidin, 20 gram. 20 ya da, minus 100 kalori. Şundan shunan, qaydanmizda minus 100 kalori dimet, minus 100 kalori yitirdi diýmek. Ondan soňra Q4-dymyzy näelýä? Berdi temperaturany ýetkömeýär, şoň üçin hataplanýan MLV massamy 20, LV-my 540, 10800-i öňüne minus goýduk, näme üçin? Şeýle aşak gaýdan üçin ýylylyk ýitirdi, ýa-da ýyllygyny berdi. Bugdan suwa öwrülende şu ýyllygyny berdi. Ondan soňra Q3-ni näel hataplanýar? Bu da MC delta T. Şuradan hata atladık. 2000 kalori diydik. Bu da minus kya tevadi yanda temperatura baştaki 100, sonku 0, nol. 0 dan 100 ayırsak minus ola. 2000 kaloriya diymek ki üçümüz 2000 kaloriya beriya hitriya. Cemi koştuk şulun hemmesini Yani şu tayda Şu tayda cemi koştuk 10800 100 10900 2000 koştuk 12900 bolýar. Ya 10 10000 11000 12900. beren ýyllyk 12900. A bu alan ýyllyk şeýle görkezin. Bu 9000 kalori bolýar. Indi bunun näme netije çykaryp bilersiz? Bunun şeýle netije çykaryp bilersiz? Yani şu şundan şuna gelende 9000 kalori alya ve şundan şuna gelende de 10900 kalori beriye. Yani alan kalori bilen beren deng bolmaly. Demek bu 9000 den yeni yuqara gitmeli 10000 belki 11000a gelmeli. Bu 10000 am azalmaly. 11000 bir zatlara gelmel qarat. Bizim soňky te temperaturamyz taqminan şu bir ýerde bolmaly. Onla biz, näme etip gataplaýar? Şu gelen ýylylygymyz deňdir. Ştaydan yıl beren yıl yıllığımıza deng olmalı. Onda ne mi diyez? Yani Q gain değil ya, alan. Dengdir Q loss. Bunu ne hem için minus koyulaya? Şu yitrenlik üçün öngünü minus koyulaya. Doğam ediyez. Yılan ya da soğan dik. E, Turkman çalıştırdım ben. Şimdi. Alan yıllık. Biz temperaturamız takmayın anıştaydı dedik. yıllılık alan yani şu Q1'miz 1 koşmak Q2'miz 2 koşmak şu tayesinde da biz e, Q3 birinci diyeli yine şu tayesinde ya da Q3 alan. Sonra şu denk olmalı şu Q5 koşmak Q4 koşmak şu tayesinde akada biz Q3 ikinci diysek yani beren yıllık şuna denk olmalı. Yani önüne, önüne minus koyadık. şu taýda bir zat berip berläň şu minus ölçeýürlüklerini ýalňyşsaňyz bir ýerde ýalňyşsaňyz jogaňyzda ýalňyş çykar. Şoň üçin termal Q1-mizi hata tapdykyň yani biz MC delta T formulasynyň maýsamy biziň buzunky 100 gram, C-miz bizin, buzunky 0.5 temperatura tapawutymyzda 20 goşmak. Şu taýda Q kimiz bizin, ML dogma diýip hata tapdyň ýa-da yani maýsamy 80 kubaltim, 8 mung. Q, qoqshmak Q, Q, qoqshmak Q. Q, qtaydaqe yalilagmiz ned? ya qtaya, biz Tf, temperatura dili, final, Tf disek, Tf ayirmak 0. Deltse Tmiz, biz Tf-en ngoyd volor, thuvun, Cc, ina qtayda, 0 gradus, ben 100 gradus arasinda, thuvu olon chin, thuvun qinal yaz, buz yada, buz del, thuvun qinal yaz, qong Masamız birin Kuştayda buğulun Kuştay gelen için yine de ütkömeye masamı diyoruz. Dengdir devam ediyoruz. Minus, şu minusun ıı, e, skopkan önünde dur. Tü beşimiz birin aşağı kaydan için yıllık getiriyor dedik. Minus yüz. Berdi de yıllık getiriyor. Yok Minus on mün Berdi de ıı, 20, c Simiz bir. Temperatura son Son soňkymyz TF aýyrmagym başda aýyrmagym 100. ýa yani TF aýyrmak 100. Bäýer öngüni minus goýmadym, ýöne şeýle şunun jogaby barber minus çykýar. Şeýle yani de indi TF-imiz biziň 100-den kiçi, 100-den kiçi sanyny 100 da aýyrtyn de minus çykar. Indi dowam etsek şu matematiki deňlemäni netijesinde, ýa yani minus-minuslar plus bolar, minus-on plus bolar. Ýa-ni şunha paýlanýar. Bu plusumuz tersine minus olur. Neticede işlak görseniz son temperaturamız 32,5 gradus çıkar. Indi yeni bir yolu neyme diyeniz ee, biz şu Q5, Q4, q 3 minus ölçü görülüğün alman yönü koşuk görüyeniz hasapla ve Q1, Q2'ü koşuk görüyeniz. Demek bu 9000 tövrek çıktı, bu da 10000 neyse çıktı. Demek şu şu tayrak kalmalı. Siz Iı, takminan çakladınız şu temperatura olmalı. Dinam ediyanız şunun şu yıllıklar dağıklar koşuyanız yönü dine plus alamatını ve şu yıllıklar koşuyanız dine plus alamatını neyel koşuyanız formullarını korkudayın yani şu tayda biz Q3 yıllık alan diysek şu tayda da Q3 beren diysek şey etip yaz yaz evet. şu burda yönü minus koymadık dünya plus alamatlar niyat 100 kalori 1800 bärden hem şun 100 ayırmak tf diydik de. plus çıkarya etmeli soňky temperaturamyz biriň 100-den kiçi birda tutayda aýdaly 40 bolup bilär 50 bolup bilär şoň Şu üçin e, şundan şuna ayırman 100-den şuna ayırýas plus çıkarya edýär netijede bärde de tf-ni işde görsüňiz jogamy şurada çykýar 32.5 gradus Eğer de üstünde durup bu matematiki matematka deňlemäňi üstünde durup ekme-ekä işlap köring, jogap çıkar. Ýa-ni esasat e, haýsy usul etsengizem, dogry etmek. Olmasa ekä jerni ýalňyş saňyp, jogabyňyzy ýaňyş çıkar. Ondan hem bu gün üçin şularda näwärat. Sag boluň,